Hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň ulak möhletleýän ykdysady bähbitlerini nazarlayan başlangyçlary bilen berqarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe içerki bazarlarda haritlaryň bolçulugyny döretmek, milli önme önerjilerimizi höwetlendirmek boýunça toplumlaryň işler alynıp barlýar. Ýurdumyzda ýetişdirilýän ekologik taýdan arasy owa hojalyk önümlerini daşarky bazarlarda hasam köp isleg bildirilýär. Bereketli Türkmen toprağında yetiştirilýän gök, bakça, mewe we beýleki azyk önümleriň içerki bazarlardan artýan mösörleri daşar döwletleri eksport etmek ýoly goýuldy. Ýurdumyzda hususy önme önerjileri gollamak üçin döredilýän amatly şertleriň netijesinde yerli önme önerjilerimiz tarapyndan önerilýän dünýä bazaryna bäsejige okyply ýokary hilli önümleriň daşar döwletlere eksport edilýän mösörleri ýyl saýyn artýar. Şu ýylyň başyndan bäri ýurdumyzdan eksport edilen azyk önümleriň mösörleri geçen ýylyň degişli döwrüne görä 20 götürm artdy. Eksport ýokurlanýan haritlaryň sanawyny ýurdumyzyň şäherlerine gurulan döwrewap ýylaçyxanalarda ýetişdirilen ter pomidory, soğan, mäş, konditer önümleri, alkogolsuz içkileri, gaplanan gök, bakça we mewe önümleri görkezmek bolar. Ýurdumyzyň içerki önümlerini ýokurlandyrmak we eksport edilýän önümleriň mösörlerini artdyrmak barada kabul edilen maksatnamalardan oralyp, Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy tarapyndan eksport haritlarynyň gümrük amallaryny ýeňilleşdirmek, ýurdumyzdan daşarky bazara iýerilýän haritlaryň gümrük amallaryny gysga wagtda amala aşyrmaga mümkinçilik berýän şertleri döretmek maksady bilen ýygyderli işler alınıp barlýar. Burada eksport import amallary bilen bagly hyzmatlary sanly ulgam arkaly amala aşyrmaga mümkinçilik berýän bir penjere ulgamynyň binýadyna eksport haritlary elektron görnüşde resmileşdirmek, gümrük töleglerini awtomatik usulda hasaplamak, resminamalary sanly ulgam arkaly doldurmak we hasawatlyklary ýöretmek işleri ýola goýuldy. Bulardan başga-da döwlet serhediniň gözegçilik geçer şeherlerine ýurdumyzdan eksport edilýän haritlary, şol sanly azyk, ter, gök we bakça önümleri sanly ulgam arkaly ileri tutma tertibinde resmileşdirmek işleri amala aşyrylýar. Döwlet gümrük gullugynyň işgärleri ýurdumyzda milli önme önerjiler üçin döredilýän amatly şertler hem-de döwlet tarapyndan berilýän gollaglar üçin hormatly arkadagymyza we arkadagly serdarymyza sag bolsun aýdýarlar.